Gepliyer Adatlyk Radiosu. Akşamınız hayırlı bolsun hormatly radio dinleyijiler. Şu gün 2016-njy ýylyň 20-nji ýanwary hepdeniň çarşembe güni. Habarlar gündeligimizi Pragadaky studiýadan men Gözel alyp barýaryn. Şu günkü programmamyzda Pakistanyň polisiýasy 20-nji ýanwarda Taliban toporunyň Khyber Pakhtunkhwa vilayetinde universiteti eden hüjümi zeraratly adamdan 21 adamyň wepat bolanlygyny aýtdy. Mera jo dost tha wo jo de hob ho ras usme Ortiýetiniň Gazprom kompaniýasy Türkmengaz bilen ulalaşygyny ýatyrmagynyň sebäbini düşündirdi. Ortiýetiň gaz monopoliýasynyň prawleniýasynyň başlygyny ornatýan Aleksandr Medvedew şertnamanyň gazyň wagt sebäpli bolanyny Azerbaýjan öz milli puluny goldamak boýunça çäre görýär. Banklara, şeýle hem aeroportlardaky we mehmanhanalardaky pul saçylýan kioskllara daşary ýurt walutasyny satmagy çäklendirdiler. Türkmenistanda daşary ýurt walutasynyň ilaty satylmaýanlygynyň sebäbi resmi taýdan düşündirildi. Resmi maglumatda bu çäräniň esasy maksatlarynyň biriniň Türkmenistanda jenaýatçylykly ýol bilen alynan girdejileriň we terrorçylygyň maliýeleşdirilmeginiň öňüni almak bilen baglanşyklydygy aýdylýar. Şun biz bu we beýleki temalarda jekmejek durup geçeriz programmamyzyň esasy bölümine başlamazdan ozal täzelikler bilen tanyş bolun. Pakistanyň polisiýasy 20-nji ýanwarda Taliban toporunyň Khyber Pakhtunkhwa vilayetinde universiteti eden hüjüminiň pidalarynyň sanynyň azyndan 21 adama ýetenligini, şol sanda studentleriň we okuw jaýynyň iş şäherleriniň wepat bolanlygyny habar berdi. Regional polisiýasynyň ýol başçysy Sayyid Wazir pida bolan studentleriň köpüsiniň universitetiň ýaşaýyş jaýynda atylyp öldürilenligini aýtdy. Baçahan universitetiniň ýaşaýyş jaýlary Çarsad şäherinde vilayetiň paýtagty Peşawardan 17 kilometr uzaklykda ýerleşýär. Wazir wepat bolanlaryň sanyna Pakistanyň harbiýleri tarapyndan öldürilenligi aýdylýan hüjümçüleriň girip girmeýänligini tahkikleşdirmedi. Waka şahit bolan student hüjümiň bolan wagtynda okuwçylaryň ençe metriniň dowula düşüp aýnadan bökenligini gürrüň berdi. Mera jo dost tha wo jo de hob ho ras usme bo jada 20-nji ýanwarda ýerden hüjümçüler universitetiň studentlerini we mugallimlerini oka tutmagynyň dowamyndaky sany güýçli partlamanyň sesiniň hem eşidilenligi habar berildi. Halkara biznes we siyasi liderleri dünýäniň ykdysady forumuny geçirmek üçin 20-nji ýanwarda Şwetsariýanyň Davos şäherine jemlendiler. Forumda dünýäniň ýüzüýüz bolýan iň uly meseleleri şol sandy. Migrant krizisynyň Ýewropa birleşiginiň geljegine ýetirip biljek täsiri, ekstremist töwüşçülere garşy göreş, global maýlyş we nebetiň bahasynyň petelmeginiň hem Hytaýyň ösüşiniň haýallamagynyň ykdysadyýety ýetirýän täsiri bilen bagly meseleler maslahat ediler. Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary John Kerry Ortiýetiň daşary işler ministri Sergey Lavrov bilen gepleşik geçirmek üçin 20-nji ýanwarda ýerden Zürich'e bardy. Kerry'niň gündäki Ukrainada hökümet güýçleriniň we ortiýetçi separatistleriň arasyndaky konflikti çözmek meselesinde öňe gidişlik kazanmak üçin itergi berjegini garaşylýar. Islam döwleti ekstremist topory Irakda 3500 çemet adamy şol sanda ýallary we çağalary gulçylygy aldy diýilip Birleşen Milletler Guramasynyň hatabatynda aýdylýar. 19-njy ýanwarda çap bolan hatabatda bellenişine görä ekstremist topory uruş jenaýatçylygy, adamzada garşy jenaýatçylyk we belki genosid hökmünde ketgitlap boljak hereketlere jogapkär. Islam döwleti topory aýallary we çağalary jynsyz orluga, hususanda seksual gulçylygy çekmegini dowam etdirýär diýilip Birleşen Milletler Guramasynyň hatabatynda aýdylýar. Hatabatda Iran howpsuzlyk güýçleriniň we olar bilen ýaran toporlaryň şol sanda Kürtleriň peşmerga güýçleriniň de raýatlary öldürmek we orlamak hereketleri baş goşunlygy habar berilýär. Hatabata görä Irakdaky zorluklar derarly 2014-nji ýylyň ýanwar we 2015-nji ýylyň oktyabr aýlarynyň aralygynda 18 000den gowrak parahat ýaşaýjy wepat bolupdyr we 36 000den gowrak adam yaralanypdyr. Ortiýetiň prezidenti Vladimir Putiniň medeniýet wekili Dmitri Peskov Britaniýada FSB-niň öňki ofiseri Aleksandr Litvinenkowyň öldürilmegi boýunça derňewleriň netijeleriniň Kremli gyzyklandyrýan meseleleriň arasynda däldigini 20-nji ýanwarda aýtdy. Dmitri Peskov bu beýannamasyny derňewiň ýol başçysy Robert Owen'iň hatabat barada çykyşynyň öňü sirasynda etdi. 2015-nji ýylyň iýul aýynda Londonyň Padşahlyk adalet sudunda geçirilen diňlençikde Litvinenkowyň aýalynyň aklawçysy Putin Litvinenkowyny öldürmekde aýplady we Kremliň derňewçilere pätkil berýänligini aýtdy.
Kırgızstanyň parlamenti Orsiýet bilen 2 sany suw elektrostansiýasyny gurmak we dolandyrmak barada ulaşygy beş etmek boýunça sesberişlik geçirdi. Ykdysady ministriniň orunbasary Nurlan Sadykow sesberişlikden soň kanun çykarjylaryň öňünden çykyşynda täze maý goýujy tapylan wadyna Beşkegiň Orsiýetli şirketleriň proýekte eýýäm ýatyran $37 million gaýdyp berjekdigini aýtdy. Sadykow ulaşyklaryň Orsiýetden mali üçünçülügiň ýetmezçiligi sebäpli ýatyrlandygyny bellädi. Geçen aýda Kyrgyzstanyň prezidenti Almazbek Atambayew neftiň bahasynyň pete gaçmagynyň we ykdysady sanksiýalaryň netijesinde Orsiýanyň ykdysady kuwatynyň pete gaçmagynyň Kyrgyzstany $3,2 milliard proýektler üçin täze partner gözlemäge mejbur edýänligini aýdypdy. Özbekistanyň Daşary işler ministriniň ýol başçylygyndaky delegasiýa 19 ýanwarda Washingtonda Birleşen Ştatlaryň ýokary derejeli resmiýetleri bilen duşuk geçirdi. Hormatly radio dinleyijiler, siz täzelikleri dinlediňiz. Gepli yer Azatlyk radiosy habarlar gündeligimize başlaýarys. Pakistanyň polisiýasy 20-nji ýanwarda Taliban topurynyň Hyber Pakhtunkhwa vilayatynda universitete eden hüjümüniň pedalarynyň sanynyň azyndan 21 adama ýetenligini, şol sanda studentleriň we mugallimleriň wepat bolandygyny habar berdi. Bu ganly hüjüm barada soňky maglumatlary kärdeşim Ýoşan Anurwandan dinläli. Pakistanyň polisiýasy ýurdun Demirgalyk günwatarynaky universitete edilen jeňçi hüjümüni azyndan 21 adamyň, şol sanyny studentleriň we işgärleriň öldürilendigini, 50-den ograg adamyň bolsa yaraly bolanyny aýtdy. Goşun Baçakhan Üniversitetiniň territoriýasyndaky operasiýanyň 20-nji ýanwarda irden başlanan hüjümden 6 sagat soň 4 sany yaraly adamyň öldürilmegi bilen tamamlananyny aýtdy. Pakistan Premier Minister Nawaz Şerifiň operasiýa tamamlanandan soň çap edilen beýanatyny hökümetiň ýurtdaky terrorçylygy kökü damary bilen kögläp aýyrmak kararyny berip durýanyny gaýdylýar. Regional polisiýanyň başlygy Said Wazir student pedalaryň köpüsiniň oglanlaryň ýaşaýyş jaýyny atylyp öldürilenliklerini aýtdy. Emma ol ölenleriň sanyny goşun tarapyndan öldürilenini gaýdylýan 4 yaraglynyň girip girmeýänligini anyklaşdyrmady. Pedalaryň arasynda azyndan bir mollum hem bar. Jeňçileriň kimlerdigi badawat belli bolmady. Pakistan Talibanynyň darry Adamkhel topor diýip bilinýän bölünen fraksiýasynyň komandiri bu hüjümüň jogapkärçiligini öz sunarly. Emma Pakistanyň Tehrike Taliban toporunyň sözçüsü bu hüjümüň islama sygmaýanlygyny aýdyp onu ýazgardy. Irden başlanan hüjüm wagtynda ýygjam atyşyk partlama sesleri eşdildi. Jeňçiler kompýuter ilmleri we dolanýaryş bilimleri fakultetleriniň studentlerini we muallimlerini oka tutdular. Adatça polisiýa ýerden howpsuzlyk üçin maşinly gelýärdi we esasy derwezanyň agdyna durýardy. Emma men olary bugun görmedim diýip kömekçi professor Abbas Ali Maşal radiosyna aýtdy. Belki polisiýa gizirak gelmeli bolanlar. Jeňçi hüjümünden aman galan student Aýzaz Khan Reuters habar gurulugyna howpsuzlyk güýçleriniň şeýle Pakistanyň goşun eskerleriniň ullokan edermenlik görkezdenliklerini gurrun berdi. Security वालों ने भी बड़ा तगड़ा वो किया है. Pakistan Army ने भी बड़ा तगड़ा वो किया है. Pakistan Talibanynyň bölünen toporunyň komandiri Umar Mansur bu hüjüm Pakistanyň tire sebitlerine jeňçilere garşy edilen harby hüjüme berilen jogap diýdi. Ol bu hüjüme toporuň 4 san janyny geçen bombaçysynyň gatnaşanlygyny hem sözüne goşdy. Emma muňa garamazdan Pakistan Talibanynyň sözçüsi Muhammed Khorasani Maşal radiosyna iýeren emailini elektron hatyna bu hüjümi ýazgaryp çykyş etdi. Ol ýol toporunyň grajdan mekdeplerini nişana almaýanlygyny aýtdy. Pakistanyň Taliban hereketi şuň hüjüm berk ýazgarýar we özüni bu hili islama sygmaýan hüjümden gyra çekýär diýip Khorasani Twitter'de hem aýtdy. Mansur 2014-nji ýylda Peşawarda Pakistan harbylarynyň çağalarynyň okaýan mektebine edilen hüjümi urunan adamdyr. Bu hüjümde 144 sany student we magarif işgär öldürilipdi. Baçakhan Üniversiteti 2012-nji ýylda döredildi we oňa Baçakhan diýip tanalýan Han Abdul Gaffar Hanyň zorluksyz Puştun hereketiniň lideriniň ady dakyldy. Bu hüjüm onuň aradan çykmagynyň 28-nji ýyl dönümine boldy. Han 1930-njy ýyllarda Hudaýyň hyzmatkärleri atly hereket döredip, durgunlukdaky Puştun jemgyýetçiligini özgertmek we hak hukugyny Britan imperiýasyna garşy göreş boýunça parahatçylykly wagyz nesihat işlerine başlady. Universitetiň muallimi Fazly Rahim Marwat Azatlyk radiosynyň Pakistan urlugyny bu okuw jaýyna 3000 çemesi studentin girenligini, onu 600 çemesi magarifçiniň işleýänligini aýtdy.
Kärdeşim Ýoşan Anny Gurbanyň maglumatlaryny dinlediňiz. Azatlyk radiosynyň täzeliklerini, makalalaryny, video ýazgylaryny we fotoseriýelerini Twitter we Facebook sosial ulanlaryndan hem iderläp bilersiňiz. Salaýymyz Azatlyk radiosu. Gepleýär Azatlyk radiosu siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Ortiýetiň Gazprom kompaniýasy Türkmen gaz bilen özara ulalaşygyny ýatyrmagynyň sebäbini düşündirdi. Şulyň başyndan bäri Türkmenistanyň we Ortiýetiň baş gaz kompaniýalarynyň izli eden beýannamalарynda ýurtlaryň 25 ýyllyk gaz ulalaşygynyň doly ýatyrylýanlygy habar berildi. Soňky maglumatda Gazpromyň resmiýeti gazyň narhynyň dawa sebäp bolandygyny ma'lum etdi. Has çekmejek maglumatlary Kärdeşim Ýoşan Anny Gurbandan dinläli. Ortiýetiň energiýaleken Gazprom Türkmenistan bilen 2003-nji ýylda baglaşan şertnamasyň bolmagynyň sebäbini aýtdy. Ortiýetiň gaz monopoliýasynyň prawleniýasynyň başlygyny ornatan Aleksandr Medvedew şertnamanyň gazyň wagt sebäpli bolanyny, ýani Türkmenistanyň bu urda konstruktiw, gurucu pozisiýa görkezmänligini habar berdi. TASS habar agentliginiň Aleksandr Medvedewiň sözlerine salgylanyp ýazmagyna görä bu mesele öňden bäri süýrenjeňlige salanyp gelýän eken. Şeýle-de Medvedew Ortiýet tarapynyň bar bolan şertnama hukuklarynyň çägini hereket edýänligini aýdypdyr. Biz umumy kabul edilen praktikadan gelip çykýan kadalardan uğralyp uzak wagtlap gepleşip geçirdik. Emma muňa garamazdan baha meselesi kadalaşdyrylmady diýip TASS Medvedewiň sözlerini sitirleýär. Gazprom kompaniýasy ýanwaryň başynda Türkmenistanyň tebii gaz satyn almagyny togtadýanyny, muňa derek Özbegistanyň alýan tebii gazynyň möçberini artdyrýanyny habar berdi. Medvedew 2016-njy ýylda Özbegistanyň satyn alınjak gazyň möçberiniň 2015-nji ýylda Türkmenistanyň alynan gazyň möçberinden kän boljakdygyny hem sözüne goşupdyr. Şeýle-de Türkmen tarapynyň ödara we hüwitli çözgü tapmagy isleg bildirmänligini, Gazprom kompaniýasynyň şu sebäpden arbitraj sudyna ýüz tutmaly bolanlygyny belliýär. Şonuň bilen bir wagtda Rus resmiýeti Türkmen gaz bilen tebii gaz satyn almak barada gepleşikler dowam etdirilirmi diýilip berilen soraga tasdikleýici jogap beripdir. Ortiýetiň energiýalekeniň Türkmenistan bilen baglaşan uzak möhletli şertnamasy 2028-nji ýyla çenli dowam etmeligi ol soňky gedek 2009-njy ýylda düýpli özgörüşlige tezewar edilipdi. Şonu Rus gazynyň Ýewropa bazaryna talaby peselipdi we Gazprom Türkmenistanyň satyn alynýan gazyň möçberine we bahasyny gaýtadan seretmegi teklip edipdi. Emma Türkmenistan munyň bilen alalaşmany. Şondan soň Merkez gaz geçirjisinde partlama bolup gaz söwdasy 9 aýa golay kesilipdi. Türkmen gazynyň gaýtadan satyn alynmasy 2010-njy ýylda Türkmenistan satýan gazynyň möçberini tas 4 desse golay 10 milliard kub metre çenli azaltmagy hemde bahalaryň formulasyny gaýtadan seretmäge razy bolanyndan soň dikeldilipdi. Kommersant gaziýeti bu gedek Gazpromyň has berk durýanyny we munyň kompaniýanyň täze taryhyny uzak möhletli şertnamanyň ilkinji gedek bozulmagyny belliýär. Türkmenistan geçen ýyl Gazpromy alan gaz üçin tölek edip bilmezlikde aýplapdy. Türkmengaz döwlet konserniniň 15-nji ýanwarda çap eden habaryna aýdylmagyna görä, Gazprom kompaniýasy Türkmen gazyny satyn almak besedýänligini 1-nji ýanwarda ma'lum etdi. Türkmenistan Ortiýetden başga Hytaýa we Eýrana gaz satýar. Kommersant gaziýetiniň ýazmagyna görä, Gazprom Türkmen gazyny satyn almak meselesinde bahalar arzanladylan ýagdaýyny gaýtadan dolanyp biler. Kärdeşim Ýoşan Anny Gurbanyň maglumatlaryny dinlediňiz. Gepleýär Azatlyk radiosu habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Azerbaýjanda daşary ýurt valutasynyň ýurdun daşyny çykarylmagyna çäklendirme girdildi. Ýurdun resmiýetleri bu çäresini milli puly manady goldamak maksady bilen düşündirýärler. Ýurdun milli puly soňky aýyň dowamında Amerikan dollary bagatynda öz hümmetiniň 3-den 1 bölegini ýitirdi. Girdejileriniň 75%-ni newet gaz söwdasynyň alýan Azerbaýjanyň häzirki maliýe ýagdaýy barada habarçymyz Aras Perwişiň maglumatlaryny dinläli. Azerbaýjanyň parlamenti energiýa bahasynyň barha aşaklama netijesinde dören ykdysady we maliýe krizisini ýeňip geçmäge gönüktirilen çäreler toplumny oňlady. 19-njy ýanwarda kanun çykarjylar Merkezi Bankyň başlygy Elman Rostomow tarapyndan teklip edilen plany makulladylar.
Rostamov plany Neftebay Günorta Kavkaz döwletine milli pul manadyň hümmetiniň aşaklamagy, bahalaryň ýokary derejede galmagyna getirip, adamlar garyplyga garşy protestler bilen çykyş edenden soň teklip etdi. Rostamowyň parlamentde aýtmagyna görä bu çäreler ýurtda ykdysady durnuklygy saklamaga goltky bolar. Parlamentde agdyklyk edýänler häkimet başyndaky täze Azerbaýjan partiýasy bilen hökümete agrarly kanun çykarjylar. Nevtün global derejede gereginden artyk öpjünçiligi geçen 18 aýyň içinde onuň bahasynyň 70%-den köp aşaklamagyna getirip, Azerbaýjan ýaly energiýadan gelýän girdeje garaşly ýurtlaryň milli puluny hem büdjetine oňaýsız täsir etdi. Dekabr aýynda ýurdun Merkezi Bankynyň valyuta narhlaryna kontrollygy ýatyrmagy köp Azerbaýjanlylaryň öz süýşürtüklerini banklardan ýygyna almagyna sebäp bolup, mana tümmetiniň 3den 1-ni ýitirdi. Manady goldamak boyunca edilen sinaşyklarda häkimetler ýurdun daşary valyutasynyňky ähtiýaçlyk fondunyň ýarşyndan gowragyny arşladylar. Öten hepde hem banklara, şeýle hem aeroportlardaky we mehmanhanalardaky pul saçylýan kiosklara daşary valyutasyny satmagy çäklendirdiler. Ykdysady şertleriň yaramanlaşmagy halkyň köçelerde gaharly protestler geçirmegine sebäp boldy. 15-nji ýanwarda Bakuň demirgazygynda ýerleşýän Siyazan şäherine polisiýa bilen bolan çaknaşykda adından 55 demonstrant tutuldy. Gowa etrafynda bolan üýşmelenlerde hem ençeme adamyň tutulandygy habar berildi. Häkimetler opozisiýon partiýalary bu bekanun protestleri gurnanlykda aýplap, Halk Fronti partiýasynyň, şeýle hem Musawat partiýasynyň ýerli ýolbaşçylaryny tutsak etdiler. Prezident Ilham Aliýew 18-nji ýanwarda eň az pensiýa haklaryny we döwlet işgärleriniň aýlyk haklaryny 1-nji fevralda melek 10% ýokarlandyrmak baradaky kanuna gol çekdi. Azerbaýjanda ortaça aýlyk haky 460 manat. Aliýew hökümete daşary ýurtdy we ýerli goýumçylary özüne çeker ýaly giň gerimli hususlaşdyrma programmasyny taýýarlamagy, şeýle hem daşary ýurtlardan garşy pulalar ýaly mümkinçiliklere seretmegi tapşyrdy. Ol şeýle hem bank ulgamyny güýçlendirmegi wada etdi. Habarçymyz Aras Perwişiň maglumatyny dinlediňiz. Türkmenistanda daşary ýurt valutasynyň ilata satylmagynyň beýes edilmeginiň sebäpleri ilkinji ýa-da resmi taýdan düşündirildi. Türkmenistanyň Merkezi Bankynyň resmi web saýtynda çap bolan maglumaty görä, 10-njy ýanwarda pul çalyşygyň ýatyrylan güni ýurtda resmi düzgün girdilipdir we oňa laýyklykda mundan beýlek daşary ýurt valutasyny diňe naqd bolmadyk görnüşde satyn almak göz öňünde tutulýar. Bu resmi düşündürüşiň mazmuny Kardeşim Sehradan dinleli. Türkmenistanda ilata daşary ýurt puluny satmak düzgünlerine bir näçe üýtgetmeler girdildi we mundan beýlek fiziki şahslar daşary ýurt valutasyny diňe bank hasaplarynyň üstü bilen satyn alyp bilerler. Bu barada Türkmenistanyň Merkezi Bankynyň web saýtynda habar berilýär. Türkmen Bankynyň ilat köpçüligi üçin ýaýradan maglumatynda 2016-njy ýylyň 10-njy ýanwaryndan başlap Türkmenistanyň çäginde daşary ýurt pullaryny satyn almagy we satmagy amal aşyrýan ygtyýarly qarz edaralaryna ýa-da olaryň alyş çalyş nokotlarında fiziki şahslara daşary ýurt puluny satmak düzgünlerine bir näçe üýtgetmeler girdirildi diýilýär. Resmi maglumatda bu çäräniň esasy maksatlarynyň biriniň Türkmenistanda jenaýatçylykly ýol bilen alynan girdejileriň we terrorçylygyň maliýeleşdirilmeginiň öňüni almak bilen baglanyşyklydygy aýdylýar. Gepin gerdiçine göre aýsak, Türkmen Bankynyň ýaýradan press release Aşgabatyň valyuta alyş-çalyş nokotlarynda ilata daşary ýurt pullarynyň satywy resmi taýdan besedilen wagtyna gabat geldi. 10-njy ýanwarda Aşgabatyň resmi valyuta alyş-çalyş nokotlary ilata daşary ýurt puluny satmagy dolu besetdi. Resmi maglumatda ilata her aýyň dowamında 1000 Amerikan dollaryna deň bolan daşary ýurt puluny satmak baradaky düzgüniň saklanyp galýandygy aýdylýar. Emma şol bir wagtda da mundan beýlek fiziki şahslaryň daşary ýurt valutasyny diňe bank hasaplarynyň üstü bilen satyn alyp biljekdigi habar berilýär. Fiziki şahslar daşary ýurt puluny satyn almak üçin töleýän puluny öz manatdaky bank hasabyna geçirer. Fiziki şahsyň satyn alýan daşary ýurt pulu bolsa, onuň halkara plastik kart hasabyna geçirip beriler diýilip, resmi bildirişde aýdylýar. Şeýlede naqd görnüşde töleg etmek isleýän fiziki şahslardan olaryň pul serişdeleriniň gelip çykyşyny tasdiklaýan dokumentleriň talap ediljekdigi hem nöwtalýar. Emma şol bir wagtda ilata naqd görnüşinde daşary ýurt pulunyň satylyp satylmajakdygy barada takyk maglumat berilmeýär. Resmi maglumatda bu üýtgetmeleriň Türkmenistanda naqd däl hasaplaşyklaryň gerimini
giňeltmek, burada öňdebarjy halkara tejribesini ornaşdyrmak bilen bir hatarda jenaýatçylykly ýol bilen alynan girdejileriň kanunlaşdyrylmagyna we terrorçylygyň maliýeleşdirilmegine garşy hereket etmek hakynda Türkmenistanyň kanunyny ýerine ýetirmek maksady bilen girdilýändig aýdylýar. Imamyndan ozal türkmen mediasynda ýurtda jenaýatçylykly ýol bilen alynan girdejileriň we terrorçylygyň maliýeleşdirilmeginiň näme derejede ýaýranlygy barada anyk maglumatlar berilmänli. Kärdeşim Sehranyň maglumatyny dinlediňiz. Gepliyer Azatlyk Radiosu siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Türkmenistanyň paýtagtyna vilayetlerden barýan awtologlaryň goý berilmeýänligine ençeme wagt boldy. Şuň gün Türkmenistanyň ulug sürüjüleri öz ýurdunyň paýtagtyna barmakdan mahrum edilýärler. Iş ýüzünde resmiýetler tarapyndan berja edilýän bu düzgüniň näme sebäpden we haýsy kanun ýazasynda amalaşdyrylýanlygy nämälim galýar. Şol bir wagtda bu ýagdaýyň Türkmenistanlylara ýetirýän täsiri bar. Habarçymyz Röşen Çaryýewiň maglumatyny dinläli. Vilayet ulaglar bilen Aşgabatda girmäge goýulan gadagançylyk hinizem dowam edýär. Vilayet belgili ulaglar şähre girmezden ozal polisiýanyň ýol gözegçilik gullugynyň işgärler tarapyndan saklanýar we ulag eýerlerine garşy administrativ çäre görülýär. Bu çäklendirme hem Aşgabatda vilayet ulaglaryna edilýän gözegçilik diňe şäheriň giriş çykyş nokatlary bilen çäklenmän şäheriň içinde göze ilen vilayet belgili ulaglar hem saklanyp ulag eýesine garşy çäre görülýär. Aradan bir ýarym aý töwere wagtyň geçendigine garamazdan bu çäklendirmäniň sebäpleri barada halk köpçüligine resmi taýdan hiç ýyly maglumat berilenok. Hatda şeýle çäklendirmäniň girdilendigi hem resmi taýdan ikrar edilmeýär. Şeýlelikde bu çäräniň sebäpleri barada dürli gurrunlar bar. Şäherara gatnaýan taksiçilaryň aýdanlaryndan çen tutulsa bu 2017-nji ýylda geçiriljek Aziýada oýunlary bilen bagly Aşgabatda hasam gözelleşdirmek üçin edilýän tagallalaryň çäginde görünýän çäreler. Biz 2015-nji ýylyň dekabr aýynyň başlaryndan saklap başladylar. Başda bu çäreni Aşgabatda köp sanly mihmanyň gelýändigi bilen düşündirdiler. Ondan soň bu çäklendirme şol durkuny galdy diýip özüni serdar diýip tanadan marly taksiçi Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Agdalýan oýunlara taýýarlyk bilen baglylykda Aşgabatda bir giden başga çäreler hem görülýär. Bahasy $1 milliard dollara barabar sport ýasgalarynyň gurulşygy, çoğunlukdaky we gazadaky müňlerçe daçanyň ýykylmagy hem şol çäreler bilen bagly diýilen maglumatlar bar. Jaý kılanlara kompensasiýa hem tölenmeýär. Vilayet ulaglary Aşgabatda salynmazlygy baradaky mesele gaýdyp gelsek, bu çäreni vilayetlerde ýaşaýan adamlara kese göz bilen garamak diýip kabul edýänler hem bar. Mar vilayaty bilen Aşgabatyň arasynda ýolagçy gatnaýan we özüni murat diýip tanadan 41 ýaşlaryndaky beýleki bir taksiçi bu meselede şeýle soragy goýýar. Men sürüji bolup vilayetleriň arasynda gatnaýaryn, emma näwelli sebäplere görä bize başgaça garaýarlar. Nämendi Aşgabat daşary ýurdun paýtagty boldymy? Meni gaýşnikler paýtagtyň girişinde haýsy kanun esasy bilen saklaýarlar diýip olaýdýar. Taksiçiler bu ýagdaýyň olaryň öňünden hem çäkli girdejilerine yaramaz täsir edýändigini aýdyp, şähere salynman soň vilayetden gelen taksiçilaryň köplenç ýerine boş gaýtmaly bolýandyklaryny aýdýarlar. Diňe vilayet ulag eýerlerine däl bu çäklendirme vilayetlerden Aşgabatda agyr hassa getirýän raýatlara hem öz yaramaz täsirini ýetirýär. Sebäbi ol hassany şäheriň çetinde vilayet ulaglardan düşürüp Aşgabatyň nomeri dakylan ulaglara mündürmeli bolýarlar. Aşgabatyň nomeri bolan maşinler hem islan ýerinde islan wagtynda tapylmaýar diýip Azatlyk radiosu bilen söhbetdeş bolan käbir taksiçiler aýdýarlar. Bu düzgüniň raýatlar üçin döredýän kynçylyklaryna garamazdan onuň geljekde nähili boljagy barada hiç ýyly maglumat ýok. Ýurdun jogapkar resmiýetleri bolsa bu barada dil ýaýmaýarlar. Resmi medpugatda bu barada asla kelam söz aýdylmaýar. Habarçymyz Röşen Çaryýewiň maglumatyny dinlediňiz. Hormatly radio dinleýijiler, Türkmenistanda vilayet ulaglarynyň Aşgabatda goý berilmezligi size nähili täsir getirýär. Öz pikirleriňizi mälim etmek isleseňiz, Azatlyk radiosynyň azathabar.com websaýtyna şeýle-de Facebookda Azatlyk radiosu we Wkontakte sosial ulgamynda Azat Habar sahypalarymyza tesbir ýazyň. Azathabar.com websaýtymyzda Türkmenistandan derwezin.net ýa-da garagum.info proxy saýtlar arkaly girip bolýar. Biz bilen telefon arkaly hem habarlaşyp bilersiňiz. Hormatly radio dinleýijiler, Azatlyk radiosu bilen telefon arkaly habarlaşmak isleseňiz biziň Moskvadaky telefon nomerimize jaň edin. Nomerimiz 7 926 236 04 55.
Jaň edeningizde size awtomatik görnüşde gysga bildiriş eşitdiriler. Ondan soň siz öz meseleňizi ma'lum edip bilersiňiz. Size jaň etmegimizi isteseňiz hökman öz telefon nomeriňizi aýdyň. Biz gysga wagtda siz bilen habarlaşarys. Azatlyk radiosynyň telefon nomeri 7-926-236-04-55. Şu nomere SMS hem ýollap bolýar. Azatlyk radiosy siziň jaňlaryňyza garaşýar. Gepleyer Azatlyk radiosyny habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Owganistanda döwlet telewizionyasynda dürli dillerde gepleşik berýän telekanallaryň işgärleri protest geçirýärler. Bu çykyşlaryň netijesinde Owganistanyň prezidenti protestçileri duşuga çağırdy. Owganistandaky habarçymyz Şamirdan Gulumradynyň milli telewizionyanyň türkmen bölüminiň ýol başçysy Fayzulla Nuri bilen geçiren söhbetdeşligini dinläli. Bize belli bolşuna görä siz protest geçirip iş taşlayış elan edipsiňiz, wezipeden el çekipsiňiz. Onuň sebebi näme? Onun kanca sebäpleri bar. Biziň şol amiriýetimizi öňe riýasat etjek diýip biziň reisimiz wada berdiler we ondan soň hem bizleriň şol imtiýaz bölümimiz we ýani maaşlarymyza azlyk imkanatlary köpüräk edip Aýlyk sözler we aýlyk pullary we soň bilen hem jyn oturuş geçdi. Biz bilen şu reisimiziň arasynda. Onda bizler şol mawzulary orta taşysak, biziň reisimiz bäzi gepler aýtdy, bizler mejbur boldyk etap etsek. Olaryň aýtgan geplerini saýt bersek, olar ýani sizlere şol amadiýetem bes, eger munam köp görýän bolsaňyz, sizleriň hiç bir gerek ýeriňiz ýok diýen sözler bizler aýtdylar. Boň üçin mejbur boldyk biz şöyle etap etsek, sözlerimizi ýokara ýetişdirsek, taky imkany bolsa hemkarlyk etdirän üçin diýende bäri bizler hem şol öz farhangimiz, dilimiz üçin gaçandan bäri işläp gelýär, elimizden gelençe görüşlere we radio arkaly dinleýijilere hem ýetişdirip durýar. protestiňiz netije berdimi? Bugün bizleri Riyasat Jamhurlyk diletdiler, reis umumyzam. Birlikde barmaly we bu bolan geplerin hemmesini aýdyp geçmeli. Soňa ýerde bir teslim tutdular, näme teslim tutdular, oňa şoňa garaşyp otyr. Onda diýmek netije beripdir de prezident köşküne çağırylmasa belki ol netije berer. Netije %100 berdi. BBC kanaly hem radio kanaly, hatta Facebook'lara hem özbek bölümden, farsça bölümden näşere geçdi bolan işleri we kança baxsana telewizionylardan hem habar tapdylar. Wong aptalynda sadaratdan hem din bizlere wagt alyp berdiler, man şuň barmaly. Hatta şol Rabar saýyp dostum hem bu geplerden aga bolupdyr. Diletdiler, mümkin hem reis umumyň bizler bilen barsa inşallah bir ýaxşy netije berer diýip garaşyp otyr. Milli radio telewizionyna näçe sagatlyk türkmen dilinde gepleşik bar? O günde bizleriň 20 dakika telewizyon bölümümizde ve yarım saat, yani 30 dakika hem radyodan bizler näşerat berýär günde. Onu köpeltmek üçin hem siz bir haýyş etdiňiz türkmen dilinde berilýän gepleşikleriň wagty köpelse zat diýip. Awa köpeltmek ola birinji bizleriň ýani gaçandan bäri hem şol arzusyl tas wagtlar köperse waýratyn hem akşam taraftan. Yani hemmeler bekar bolýar, istedik şol akşam taraftan hem türkmene wagt berilse bir program oňarsak, näsere geçirsek, gündüz taraftan hem wagtlarymız ýaman kem, eger bolsa 45 dakika wagtlarymyzy istedik, şundan peşnahatlaram ýazdyk. Türkmen dili boýunça näçe işgär bar radio, telewizyon ýayynynda? Bizleriň türkmen bölümimizde telewizyonda 2 nefer biz we radio bölümimizde hem 2 nefer. Teleýilim gepleşiklerini alyp barmak üçin 2 adam azdamy? Az. Hatta biziň şol bastymyz hem aslında 3 nefer bolmaly. Bir kança hemkarlarymız gitdiği üçin hem baslar ilana gitmandydy. Köp azlar hatta şuň ýani gitmegimizde peşnahady ýazdyk. Köp bolmasam 5 nefer. 5 nefer baş radiomuzda, 5 nefer hem telewizyonda bolsun diýip peşnahatlar ýazdyk. Näme üçin diýende şu barnamalarymyzy öňden köprak ýaxşyrak edýärler bu hakda. Radio telegepleşiklerde ayallardan hem barmy türkmen dilinde programmalara gatnaşýan? Ayallardan bar. Telewizyon bölümümizde Nawabekimiz bar. Aynabat bize kömekleşýärler wa. Bazı programlarymyzda ýani çağırym bilen gelýän resmi biziň gyzdanlarymyzdan işgärimiz ýok. Onuň sebebi näme? Onuň sebebi endi biziň watanymyzda az bir kynçylyklar bar. Dogry, ýani bärde şükür alhamdulillah bu günler gyzdanlarymyzdan hem fakultany alasydymlar hem bar ýöne şol telewizyon diýende azıcık maşgallara gynanjak bolýarlar, goýan ýoklar, ijaza beren ýoklar. Gepleşik taýinlap azatlygy ýetiren Şaýmerdan Gulumrady. Hormatly radio dinleýijiler, şunuň bilen ýarym sagatlyk habarlar gündeligimiziň şuňky sanyny jemleýäri salary kesmeden soň gepleşigimizi ýazgy görnüşinde dinläp bilersiňiz.
Aa